parlak ýyllydy bäýatleşigine işçen gatnaşanlyk üçin Bägül Maşadowa sylaglanya. Bäýatleşigimizde şeýlede höwetlenirji bayrak bilen Ali Aliýew sylaglanyrilýar. Höwetlenirji bayrak bilen Güläle Gulmuradowa sylaglanya. Mehriban iýleşler, hormatly tomaşaçylar. Bäýatleşigimizde bayrakly orunlar aglan edýäs. Ýylyň parlak ýylly zatly bäýatleşigimizde jemleýiji tapgyryny bayrakly 3-nji oruna münasip bolan Bayramxan Saparow sylaglanyar. Inne bolsa, ýylyň parlak ýyllydy bäýatleşigimizde 2-nji oruna münasip bolan aýdymçymyz Bahar Anaýewa sylaglanyar. Mehriban iýleşler, hormatly tomaşaçylar. Ardyly pursada hassa ýakynlaşýas. Ýylyň parlak ýylly bäýatleşiginde jemleýiji tapgyrdy, üstünlükli çykyş edip, bayrakly 1-nji oruna münasip bolan Rüstem Haliýew sylaglanyar. Tüýsüremizden gutlaýas. Mundan meýlägem dörejilik üstünlüklerini arzu edýäs. Mehriban iýleşler, hormatly tomaşaçylar. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen her ýyl täze ýylyň bosagosyna geçirilýän Türkmenistanyň magtymuladyny ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň telewiziýany, radio gepleşikler we kinematografiýa barada döwlet komissiyasiniň, Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň bilelikde gurnamagyny ýylyň parlak ýyly zatly bäýatleşigimizde baş bayragy münasip bolan. Ýagny ýylyň parlak ýyllydy. Ýylyň parlak ýyllydy. Ýylyň parlak ýyllydy Begenç Şaryf sylaglanyar. Begenç tüýsüremizden gutlaýas. Mundan meýlägem gahrman arkadamyzyň saýasynda medeniýete sunuwata hormat goýulýan ajaýyp döwürde bagtyar zamanyna şular ýaly ul üstünliklere hemra bolmagyny arzu edýär. Mehriban iýleşler. Ýylyň parlak ýylly zatly bäýatleşiginiň göçmen uşanyny gowşurmak üçin 2020-nji ýylyň parlak ýylly Leyli Ökdirowany sahnamyza çagyrýas. Begenç Şaryf. Ýene-de bir ýola tüýsüremizden gutlaýas. Meni şu pursatda söz sözlemek diýsen tolgunlurya bir tarapdanam özüme bolan uly anam martyrya haçanna adamyň çeken zähmetine uly baha berilse adam ýeňişlere ymtylýan eken biziň sunugodumyza gollaw berýän sunugodumyza halipa bolup duran gahrman arkadamyz bar. Şugun kun meniň sunugotumda da, ykbalymda da, durmuşumda da hiç ýatdan çykmajak bir bagtly günden biri gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen ýylyň parlak ýyllydy diýen
adama nasip bolmak meniň bagtyma düşdi. Siziň bu anamňyzy geljekde de öz ähmedim bilen, aýdym sadym bilen jogap ederin. Ýene de bir ýoly şu pursatdan peýdalanyp baş halifamyz, gahrman arkadamyza uzak ömür, jan saglyk, bilent başynyň aman bolmagyny tüýsürümden arzu edýän. Gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, bilent başı aman bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.